Essalawmaleýkim uzakdaky ýakynymyň uzakdaky we ýakyndaky tomaşaçylary. Biz bu gün, ýagny 2025-nji ýylyň onunjy dekabr güni ýene-de Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynyň Narly Gylyjow geňeşligine ýene-de Eýmirowleriň döwletli ojagyna tarap ýola düşýäs. Bu gün şu döwletli ojakda Gurbanmyrat agamyz özüniň şanly 54 ýaşynyň toýuny toýlaýar. Gurbanmyrat agamyzy biz ilki bilen-ä Rossiýada Moskwa şäherinde iş saparynda ýören ogly Orazjanyň adyndan gutlaýarys. Şeýle-de, Gazagystan döwletinde ýokary okuwyny dowam edýän gyzy Eneşiň adyndan mähirli gutlaýarys. Şol sanda ajaýyp arzuwlara Gurbanmyrat agamyzyň ogullary Rejepmyrat bilen Saparmyrat, gelinleri Gülöwser bilen Gülaýymam goşulýarlar. Ondan hem mähriban adamlar Moskwadan ýollanan Orazjanyň gymmat baha sowgatlary bilen biz Eýmirowlaryň döwletli ojagynda owadan pursatlaram Pena wideo studiýaň ýokary hilli ýazgylarynda Siziň bilen paýlaşýas. Ýöredik onda. Gurbanmyrat aga ömrüňiz uzak bolsun. 54 ýaşyňyz gutly bolsun, mübärek bolsun. Ýene bir 54 ýaşap, şular ýaly ýürege ýakyn ynsanlaryň gurşawynda toýlamaklyk nesip etsin size. Ogluňyz Orazyň adyndan Rossiýadan, Moskwadan. Swidisini almaýyn şuny ýalakda gerek daýy. Goý ine. Indi ýöne indiki sowgatlary göni özüne berjek aga. Şeýlemi? Hawa. Biraz biraz berseň boldy bize. Ine. Ine bir ýüzük Orazyň adyndan. Tüweleme. Ine birem Saparmyradyň adyndan. Aý tüweleme. Bir el çarp beräýiň. O ana. Indi Birinji gowşuraýyn men. Orazanyň adyndan size Asaýynmy? Özüňiz açyklaň. Men asaýyn ha. Tüweleme, nesip etsin. Ine. Aý, toýa dakma, aý, tüweleme. Toýa dakmak nesip etsin. Nesip etsin. Uly ekranda görkezeýin. Tüweleme. Gurbanmyrat aga bilen size. Nädersiň şu gyşda düşemez çykara. Şigra, şigra gyş sowuk bolma diýip oturarsyň. Hany dur egnine gyşda. Al ýaşyň uzyn bolsun daýym görjeň gowluk bolaýyn. Gülüp oýnap uzak ýaşa. Näme şu maşgala toý edip geleli. Toýda gatnaşyň hemmämizem näme şuny ýaly şatlykly köp bolaý daýym. Şuny ýaly doglan günler bellemek Orta saçak ýazmak hemmämize nesip etsin. Meni sylap geleniňize köp köp sag boluň. Oglularymada şuny ýaly sylaglar üçin, sowgatlar üçin sag bolsun aýdýan. Hemmämiziň öýümizde şuny ýaly toýlar köp bolsun, toý diýip baralyň. Ýa gowy sowgatdy. Allajan hemmäňiziň öýüňizde şuny ýaly Toý bolsun, doglan günler köp bolsun, saçaklaryňyz mydama doly bolsun. Kakasy ýaşyň uzyn bolsun. Aýdym ýazyn. Hawa, görjek. Agtyklaryň bilen bir ömür bagtly ýaşa, agtyklaryň köp bolsun Allajan. Sag boluň Gurbanmyrat goňşy, Bibigelje. Gurbanmyrat goňşy ýaşyň uzak bolsun. Saçagyň mydama toýa ýazylsyn. Bibigelje bilen agtyjaklaň bilen gülüp oýnap otur. Goňşulaň arasynda. Goňşy ýaşyň uzyn bolsun, saçagyňyz toýa ýazylsyn. Gurbanmyrat ýaşyň uzak bolsun, bir ömür bagtly ýaşa. Bibi bilen çagalaňyzyň bagtyna guwanyp ýaşaň. Saçagyňyz elmydam toýa ýazylsyn. Toýda gatnaşaýly. Biguda garryň ýaşy uzyn bolsun, göjüňe gowulyk bolsun, elmydama saçagyň toýa ýazylsyn. Iniş gyzyň diplom toýunda-da şeýdip oturmak nesip etgaý. Düşümlisi bolsun, okuwy oňuna bolsun, haýyrlysy bolsun. Doglan günüň gutly bolsun, uzak ýaşa daýym, bigoňşy bilen agtyklaňa guwanyp ýaşamak nesip etsin. Ýetip gelýän täze ýyllaryňyzam düşümli bolsun Hudaýjan. Çagalaň bagtyna guwanmak nesip etsin. Saçagyňyz toýa ýazylsyn. Daýy ýaşyň uzyn bolsun. Kaka ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Goňşy ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Goňşy ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Gurbanmyrat daýy uzak ýaşaň. Çagalaňyzyň agtyklaňyzyň bagtyna guwanyp ýaşaň. Kaka uzak ýaşa. Goňşy ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Saçaklaryň toýa ýazylsyn. Toýda gatnaşar. Goňşy ýaşyň uzyn bolsun. Uzak ýaşa. Indikileri bilip oturmak nesip etsin. Daýy uzak ýaşaň. Allajan uzak ömür bersin. Daýzam bilen bir ömür bagtly ýaşaň, çagajyklaryňyzyň bagtyna guwanyp ýaşaň, agtyklaryňyzyň. Işleriňiz oňuna bolsun. Däde ýaşyň uzyn bolsun, uzak ýaşa. Daýy ýaşyň uzyn bolsun, uzak ýaşa. Salam gowmysyňyz gelen myhmanlar dädem ýaşyň uzyn bolsun gutlaýan agtyklaň çagalaň arasynda mydama gülüp ýaşa biziň aramyzda hemişe gülki sesleňiz ýaňlanyp dursun saçaklaňyzam diňe şular ýaly toýlara ýazylsyn gutlaýan dädemjan ejemjan bagtly ýaşaň elmydama arzuwlaňyza ýetiň. Sag boluň köp köp dileg gelen myhmanlara-da. Alwan-alwan gülleriň alyp, Atrafyňa nazarlar salyp, Mahallaga keler ediň, Musikany goýup alyp. Hali hamon ýadymda, Qolgin dediň ýanymda, Seni jondan sevgandim, Eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, Eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, Qizg'onardi seni mendan o'sha guli. Ay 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 ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, Eslatadi sevgimizni eh Jiguli. Qo'shni guli, qo'shni guli, Qizg'onardi seni mendan u guli. Sochlarini ko'rsatmadi ro'mollar taqib Dardim suvga aytsam ketdi-ku oqib Ko'chalarga suv sepadi o'tganimda Olmayapti xatlarimni tutganimda Meni tashlab ketma seni kutganimda Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin Ishva bilan nozlanib gulim gelsin Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin Ishva bilan nozlanib gulim gelsin Qochma mendan yetib olaman Tutib olsam quchib olaman Arri bo'lib uchib borib viz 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 Lablaringdan chaqib olaman Ulashdilar gaplarimiz Tutashdilar qalblarimiz Kelsang edi bag'ringga bir bossang edi yor Uchrashardi lablarimiz Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin Ishva bilan nozlanib gulim gelsin Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin Ishva bilan nozlanib gulim gelsin Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin Ishva bilan nozlanib gulim gelsin Gelse gelsin, yarım gelsin Alma terip beraydim canım gelsin Gelse gelsin, balım gelsin. Ishva bilan nozlanib gulim kelsin.